السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي صالح أمن لنذي خداي تشون ديدار لشمق ومحبت لشمق ودشتن يقينا سردار عالم محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام حق شيرين يعشيشني وألمال درسلرنن استفادة edersip gelmeniz Allah Teala öz hakkınızda ve beyliki Müslüman doğanınızın hakkını ediyen hayır dualarınız bile lütfu keremi bile kabul etsin inşallah. Yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, ulemalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden dinimiz, dünyamız abatlıktan ayırmasın inşallah. Mübarek aylar gelip geçip de var ya, Recep ay, onun izinden Mered ay, onun izinden mübarek Ramazan ayı. İnşallah bir gecede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışından kıysarak ve ilunimizi böyle gerekli dersler içinde kan molansan dersini uzağırak edip Allah köklediğinden hizmetine de yetirir. Mümin Müslüman da Allah. Resulullah Aleyhissalatu vesselam mübarek sözlerine aydiye men serrahu en yubsata lehu fi rizqih ve en yunsa fi ecelih fel yasil rahimeh ravahul imam Bukhari. Her kim men ırskalım bereketli olsun, men ömrüm de bereketli olsun diyse sile-i rahim öz içerfi o doğanlarına şu bilen mehabbeti yürüyüp dursun diptir. Irskalım bereketli olsun ve ömrü de bereketli olsun. Yani hem bereket, yani zindigisinde gülüp lezzet alıp yaşamaya bereket değil yer. Ömrü bereketli dediği neyme dediği. Ömrün uzak bolmak ya kısa olmak değil. Yani azıcık vaktlarda kan işleri biter dediği. Bir zamanın adam sehemmemiz evre qav düşünýänler. Ka wagtda bir hefte geçýär, näme deniň bilen akta. Şoňa adyna bir bereketçilik diýäler. Emma şu oturşygymyz bir sagadyň içinde nagat Peygamberimiň ýaşaýyşy bar. Cemaat bilen namaz, hayır dua, ilunimize bereket. Şu bir sagadyň içinde işler bitýär da şoň adyna bereketli zaman diýilýär. Ama şunu cuma namazı okuyupsun, ya o vaxtda müştün doğanlarına şuna salamlaşıptın,
arassalanıpsın, kän o işler bitiripsin da şun hamany jymaň içinde, şun adyny bereket diýeli. Ey musulmanlar, ey ilm zamanynda ýaşaýan, daşyny we öýüni owadalymaga zähmet çekilýän zamanynda ýaşaýan musulman dogallar. Peygamberimiz aýdýar, eger ırsgalyňdan lezzet aljak bolsaň, subhana nahar şamyňdan lezzet aljak bolsaň, saçaň daşyny otyýan, we öýüm de bereketli bolsun, we ömrüm de bereketli bolsun diýen bolsaň, dogadyň arnaşyň menen bolup durmaly, salamlaşyp durmaly. Ara kesilmelidir. Ene Peygamberimizin aýdýan kesi. Asl kanun, asl şeriatyň isteýän zady bir mukaddeme haş aýtyp duranyn Peygamberimizin ýaşaýyşyndan çürüm. Ýene aýdýan, şon bir gerek görünler bolansaň mukaddemehini uzakraga deýli. Asl maksat näme? Maksat mehabbetleşip ýaşamak. Şon Peygamberimiz aýdýar: "La tadkhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tahabbu." Her kim cennete girecek bolsa, näme gerek? İman gerek. İman bolmasa cennete girip bolarmy? Bolmaz. İman bolmasa cennete girip bolmaz, mehabbet de bolmasa imana girip bolmaz dipdir. Ajip bir mukaddeme bilen Peygamberimiz aýdýar. Öý arada mehabbet bolmasa imanny adamyň ýüreginden sıfırlayan ha. Näme diýip? O görnüpdi. Dogan-doganyň arasynda mehabbet bolsa, awwalky ýürüýän zat öýleň içinde salam ýürüýär. Salam Allah'ın ady. İkilenji biri-birine ýaxşylykda we kynçylykda we hoşlukda biri-birini arkalaşýarlar. Bir de bir sowaply zat. Arada gatnaşyk bar bolsa, "Haýdoňjum, namazyň, edebiň beýtme, gaýymdyr, näme bolýar?" tapşyrşyp bilýän. Bir de bir durşuna sowap. Ya bir günah iş, ya bolmaz iş, ya öýüne zulm etse, sen barıp aýdyp bilýän. Emme dogan men kepleşmese, salam yok. Gıybatken, töhmütken, azatken, onun yamallamakken, biri-birini eziyetken, biri-birinin çağasını eziyet vermekken, on bir iyili köfeliye, iyilinen molye, iki dogan, iki karınlaşında arameşi behem iyiye. Oturan yerine de şoňa asabı hurtda. Oturan yerine fikri şoňa harapda. Girpe öýdi ýaşak girpe gülýän ýanak bolup, emme zindigisiniň bereketi aýrylýar. Bu Peygamberimiz aýtdy da, bereket gerek bolsa dogan menen gatnaşyp dursun diýdi. Emme urşugly bolsa, ene öýüň bereketi gidip barýar, gıybat, töhmet, azar, köfeliýe, bil ahira näme bolýar? Gursakly garaňqyrýar. Zindigide garaňqyrýar we ahirat kabrda garaňqyrýar we kıyamatda garaňqyrýar. Günahkarçylyk bolýar da. Emme dogan mehabbetleşti. Mehabbet yürüyüp dursa, salam aleyk köfeliye, gıybat adaliye, biri-birini yamallamak adaliye, biri-birini kudo gelse, dost gelse, yar gelse, biri-birinin izinden yamallaşmak, ayrılışıya, hasadet, içgaralık, ayrılışıya salamlaşılıp durulsa, yani öye nur yağıya, kursoňa da nur yağıya, dünýäňe nur ýagýa, kabryňa da nur ýagýa, kıyamatyňa da nur ýagýa. Peygamberimiziň aýdýanyň içi we sirri. Peygamberimiz mehabbet bolsa iman ýürüýär diýerleriniň manasy şu. Ey cemaatlar, ey musulmanlar. Peygamberimiz mübarek sözünde aýdýar: "Ve la tadabaru ve la taqata'u ve kunu ibadallahi ihwana." Hadisun sahih. Ey ummatım, biri-biriňize ters bakışmaň, araňyzy üzmäň we Allah'ın bendesi dogan bolup ýaşaň diýipdir. Näet gysgaça? Biri-biriňize ters bakışmaň, araňyz üzülmesin we kunu ibadallah, Allah'ın bendesi bolup İhwana dogan bolup ýaşaň diýipdir. Ey musulmanlar, ey mescide gatnaýarlar. Bir mescid barmy cemaatyň agzy bir bolsun? Bir mescid barmy? Ine musulmanlaryň bir hada pikir etmeli wagty bolmaýarmy kan? Mescidden tut, cemaatdan, hemkardan tut, erhileyden tut, öýüň içinden tut.
Peygamberimiz mübarek sözlerini bar aydılan gurrunle mehabbetleşmek, qahar yutmak, qahar şeytandan, gülür yüzlülük Allah'dan, mehabbet Hudaydan, rahmet Hudaydan, mahtumulişan niyada, birini çapmak ermez erlikten, birini ıza vermek o mertlikteki, birini çapmak ermez erlikten, bir iş şeytanidir, belki körlükten, gözü körlükten etye. Eğer gözü açık bolsa, yüreği açık bolsa, Hudaý Peygamber tanıyan bolsa Resulullah'ın ahlakını giyirerdi. Geçirimli olardı. Derya olardı. Giyin olardı. Deryanın içine doňuzy girip bulap deryany doňuzy necis etip bilýärmi? Hiç başarmaz. İçine 100 tane doňuzy aylanasyn togulam deryanın içine. Derya necis bolarmy? Hiç bolmaz. Musulmanyň ýüregi deryadan giyin bolmalydyr. Adamla bulacak da bolsa hiç önkönkü deryadır. Tolkun vurip durandır. Agzalalyk ayırar iyili diýirlikden bir mehabbetten, bereketten aýyrýa, mundan döwlet dönüp düşmana gelgeýdi, mahtumulişan. Ine agzy birlik hususan dogan-doganyň arasynda mübarek aile yetip gelýär, ýyl ýanan ýydy fitrde yetip gelýär. İnşallah başardığınızdan döwrekleri eşitdireýliň. Inni geleli Peygamberimize bir sile rahmarda kıskaca gelen görrüňine. وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 رجلا من بني عذرة قبيلة باليمن. Yemen'den 12 nefer Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna gelipdirler. Safaray Hicri Qamariň 9-njy ýyl Resulullah Aleyhissalatu vesselam 61-nji ýaşynda. 12 nefer bolup gelipdirler Peygamberimiziň mübarek huzuruna. Ve sellemu bi tahiyyetil cahiliye. Esselamu aleykum ve rahmetullah diýmäni tamam ördüňiz mi diýip şoň menen gaýtypdyrlar. İslam salamyny bermeli, oham sagamany ördüňmi diýip sagamany ýetbäňmi diýip soraşmaly da. Olar İslam salamyny bermändirler. Çon häzir musulman däda. Ve Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: her kim size salam diýýärsa, ona kafir diýmek hakyňyz ýok diýýär. Ve la taqulu limen alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Kur'an-ı Kerimde var. Her kim size salam diýse, şoňa kafir diýmäne ejadaňyz ýok diýär Hudaý Taala. Geleyliň öz gurrunymyda. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Menil qawm?" Kimler bolýaňyz siz diýipdir. Olar aýdypdyrlar: "Nahnu min bani Adira. Ahu Qusay li ummi." Bir kep boldy. 3 jümle aýdypdyr şolar. Ikilenji: "Nahnu allazina azadu Qusayyan." 2. Üçüncü: "Felana qarabatun ve arham." Ey Muhammed diýipdirler Aleyhissalatu vesselam. Biz Yemen'den geldik, Bani Adira taifasından. Yöne ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam, sen 5-nji qaqaň. Peygamberimiň dädesi kim? Abdullah. Abdullah'ın dädesi Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in dädesi Haşim. Haşim'in dädesi Abdümenaf. Abdümenaf'ın dädesi Qusay. 5-nji. Qusay sen 5-nji qaqaň ataň bolýar. Şu Qusay'ın enesi adamsa ayrılandan sonra birin yurdumuza gelin bolup düştü diýipdir. Yani Peygamberimiň garrejesi Yemen'e düşüpdir. Yankı taifa. Oham birin qarry atalamyzyň biri sen qarry ejeň menen izdivaç etdi we bir şondan ön qaýdan diýipdir. Yani derkol ene bir dogan bildiği bolýar qarry ejeden tutanda. Ýerden tutup tuha. Däde däl ha. Däden dädesi däl ha. Qaqy däl ha. Ata al 5-nji arkadan tutuwaty ha. Oham we şu zamanna 5 arkamyndan ozal 110-120 mil ondan ozal bolýar da Peygamberimiň şu zamanyndan biziň ata babalarymyz
gelip Mekke'ye Mukarreme'ye gelili, şu Kabe'nin yanında bir tavır düşmanla vardı. Sen qarı qaqan Qusay'a kömekleşip düşmanlar çıkardılar Mekke'den. 2 oldu. 2 tane kef ayttılar. Aham ola 3. kefini aytıptırlar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, fellana qarabatun ve arham, bir qarınnaş wal yasmi deyiptirler. Bir qarınnaş wal yasmi, fellana qarabatun ve arham, dədemiz doğannanha, ecemiz doğannanha, 5 arqadan aylantıha. Peygamberimiz aytıptır, merhaban bikum ve ahlan, ay hoş geldiniz deyiptir. Berekallah deyiptir. Yüreğiniz caylı olsun deyiptir. Ödeyinize geldiniz deyiptir. Merhaban bikum ve ahlan, hoş geldiniz, berekallah. Qarındaş deyip təbil alıptır. Hamanı biz öz fikrimize göre näme diyecek? Ayşik tayfanı ağzamasana, gönce gurrun ağzasana diyecek da, onu diyemendir Peygamberimiz. Qarındaşlığın öz başına bir fazileti var. Öz doğun qarındaşın içinde mehabbetleşmek başka Müslümanlardan ehemmiyeti var. Yoksa inni hamanat tayfa muhim değil, qarındaşlık muhim değil, liliyen bir kulli gurrun marahim dinine. Kim takva olsa Allah'a aziz, ona hiç gurrun yok. Emma qarındaşlığı da saklamalı. Peygamberimiz hiç şolara aytmandır. Eş 5 arkadan yerden aylanıp ben daştayt o gurrun ağlamasana, öz iman gurrun mu değilleyt, diyemendir. Çünkü Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek sözü var. İ'rifu ansabakum tasilu arhamakum, ravahul hakim vel beyhaqi. Öz doğanlarınlaş dayigelliğini tanıyın deyiptir Peygamberimiz. Näme deyip? Şöyle bilen mehabbetleşer yani. Qarı ejeniz kimden, qarı mamаңыз kimden, qarı qaqan kimden, öz doğan qarındaşlığın qav tanıyın deyiptir. Ta mehabbetleşer yani. Yan muqaddemede geçen görürün da mehabbetleşten iman yürüyor da, salam yürüyor, ağlı birlik yürüyor, biri emri maruf yürüyor, nehy münker yürüyor. Bir doğanın menen kepleşmeyen olsan, arı üzülü olsa nädine şoňa barıp nehy münker etjek? Ay doğancam falan günahını etme, bir direktir deyip nahil qafsından marjak. Nahil aydın gutlamalı. Nahil Ramazan ayı selalik yasqalaması bar qafsın qaqıp turacak, aran yok bolsa. Nahil qowurunları aytmalı. Ey cemaatla, kime ötmeli şu wurrinle? Kimin içinden geçmeli şu wurrinle? Hak Peygamberin aydiyan sözü ha. 5 arkasından aylanıp duran adama mehabbet ediyorti. Qorsaqdaki botu dövmeli, dargatmalı. Allah için, iman için, dinin söyleyenlerdi ha. Beni Huday söylüyor. Bir 3-4 heftemin nazarla geçendir min gurrunu, üstünde kandırmayın. Huday söyleyenlerdi abi. Sen bir qaw sorağın ma? O da näme? Vay ahuncan men mudam qatnaşyp ben. Tarap men innana. Men doğanıma mudam salam aleyket diyen. Men eşdiyen ahullardan hak Peygamberin sözüne aydiyeli, Allah'ın kelamına aydiyeli. Men mudam baryan men innana gaqim. Özümün öyüme gelen aq, ya baranda yüz veren aq, o biri näme etmeli? Adam kişeliye. Doğru aydiyan, hak aydiyan. Ve ahir zamanın fitnelerinden. Bunu bayet sen men Müslüman boyun almalı. Sen näme etmeli? El-mutemessik bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru şehid. Ravahu Tabarani vel Hakim. Peygamberimiz aydıptır. Adamlığın zamanın dargan zamanı olur. Dünya orta düşene imanın geçiliyen zaman olur. Şonu ve Muhammed Peygamberin sünnet aybi aleyhissalatu vesselam hak Resulullah'ın buyruğu ayıp deyip şu zamanında men sünnetim iyidirlap veren adamlara her sünnet bitirinde bir şehidin soğağı vardır deyiptir. Şehit diğerlerden anasını dul koyup, oğlunu yetim koyup, kanı seçilip can veren adamaydır ya. Nahili şehidin soğağı olmalı, son her sen bariyanda salamlaşmana, tarafta sen innen akta sen kiçeliyen, içinden kan geçiye. Bir kan geçti de damak kanın döküleninin soğağı var sana. Huday boş koyma rahim bendesini. Sen din yürüysün, iman yürüysün, Muhammed Peygamber'in sünneti yürüysün aleyhissalatu vesselam deyip, kiçeli otuyun,
horlanyan o kiçelme değil ha. Özün şu wagt bir kiçelýän ýaly bolýan da sen Allah'ın ýanynda aziz bolýatyň ahim. Bir kiçelýätiň onda da pesperçiligiň sogaby bar. Peýgamberin sünnetini bitirildiň sogaby bar. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, şu aýdýan gurrüňimi geçirin şun ulamalaryň arasynda bolsun, ahullyň arasynda bolsun, soflaryň arasynda bolsun. Şu barp bir kiçilik doganyňa salam bermeýäňmi? Şulay diýen gurrüňime. O da sen kan täwil almaýa. 100 rekat Recep aýda namaz okuymadan şoň sogap kanda. Gaýrysy daýdyň şu gurrüňe. Gije unni ağlap bilim uşat namaz okuýanda, ağlap okuýan Hudaýyň huzuruna. Şo namazyň goýdy bardy doganyň menen salamlaş, şoň sogap şondan kanda. Kıyamatda görersiňiz şol adamlaryň sogabynyň keldigini. Kıyamatda görersiňiz şol adamlaryň derece känligini. Kıyamatda görersiňiz şol adamlar hak peýgamberiň ýanjagynda oturuldygyny. Şon bi qari ödünden çıkarıp aýdýan gurrüňi däl, ödüme aýdýan galat ederni ödümden bir zat çıkarıp aýdaryn. Hak Muhammed Resulullah aýdan dedi. Aleyhissalatu vesselam. İmanymma hak peýgamberiň kefi elbette hakda. Dünýede we ahiratda. Her kimin kefi ütkär, Allah'ın iyi veren bendiler peýgamberlerin kefi hiç wagtda ütkenmez. Şon olara Allah gursagyna goýýa aýdýa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Öz kelleleri bilen keplemeýär peýgamberler. Hudaý gursaklaryny goýýa wahý diýe şonu kepleýär peýgamberler. Peýgamberlerin kefinden gaýarsız kepläbe. Hiç bar bolmarsyň. Mydam sen kefin dogurdur. Mydam sen baştyrsyň. Näme diýip? Allah'ın hak iyi veren bendilerinin kefide. Özlerinin keplemeýärler. İştiba edenler diýip olary hiç wagtda lagzaşy ýokdy. Inhe hak peýgamberiň aýdan sözü aýan. Hak peýgamberiň sünneti. Kiçelýän da baraň, o dogry aýdýan, kiçelýän beter horlanýan. 100 rekat nifil namazdan gowda. 100 rekat nifil namaz okuyjak bolan işiň bar? Ýok. Olardan yanqı baranyň gowda salamlaşynyň. Din ewütýä ojra orta. Sen namaz okuýan da sogap nifil namaz ha. O gowdat nifil namaz okypsyň sogap etipsiň. Jeje köýüň otagyň nurany etipsiň gowdat. Emma sen barsaň milletiň içinde din ýürüýär. Şuara İslam mehabbetleşmek artýa. İnsaniyet artýa. Buzurgwarlyk artýa, şahsiýetlik ýüze çykýa. Musulmanyň izzeti ýüze çykýa. Musulmanyň terbiýeti ýüze çykýa. Inhe emma bir gurrüňde wa goý gurrüň kamil bolsun. Bir taýfa garynnaşlyk tanymaly, nämeden çyryym? Mehabbetleşmeden çyryym. Emma bir towar ýaşullar bardyr. Näme aýdýar? Şu işi palan taýfany ýamallamadyr. Näme diýip? Gadimden köýneden bir gurrüň agdap, şo taýfany agdajak bolýandyr. Şu iş şeriatda memnudur. Haram işdir. Hamana qadim bir yomut tekan arasynda bir gurrüň bolupdyr, ýa göýekleň nohruň arasynda bir gurrüň bolupdyr. Häzirde utanman şonu agdawaty. Ýa bir Kazak Türkmeniň arasynda gurrüň bolupdyr. Häzirde wada şu gurrüň ýaşullarynyň arasynda. Hem Kazak dogaldyň hem Türkmen dogaldyň arasynda. Han peýgamberimiz aýtmanyrmy? Antum banu Adam ve Adamu min turab. Rawahu Abu Dawud. Hemmäňiz Adam ataň ogludyrsynız. Adam ata da gumdandyr diýmändirmi? Antum banu Adam ve Adamu min turab. Rawahu Abu Dawud. Hemmäňiz Adam ataň ogludyrsynız diýipdir. Adam ata da gumdan diýipdir. Tekebbürlenmäň diýipdir. Öz taýfaň öwjek bol, başga kişi horlajak bolma diýipdir. Biz taýfa tanymak, daýygen tanymak mehabbetleşmeden çyryym tanymaly. Neňki ýigrenişmeden çyryym. Köne türkmen aýdmaýarmy? Köne saman agdarmadan çyryym däl. Köne saman agdaryp, ha qadim bir wagt uruş bolupdyr, näme bolupdyr diýip, iki doganyň arasyny kineledip, iki doganyň arasyny agdaladyp, häzirde bir qaqa ya qadim bir quda urşypdyr, häzirde şu aktyk çowuklaryny şu kinede saklajak bolýarly. Hudaýdan gorkmanlarmy? Hak peýgamberiň sözüni ýörtjek bolmalymy? Şunu diýen adamda ulaqan adamda ýa ulaqan denanlyha. Ha. Ýaş oglalaryň içinde biriň deňleminiň içinde ýok gataşy. Elhamdülillah. Ýoksa qırılşyk bolajak biriň deňlemizde de bolsa. Mazaly güýji ýok, hali ýok. Ýöne ýangrap paçawlamany bilýän garry adamlaryň agdynda bar. Bedenini güýji ýok adamlarda barda. Şi agdalylygy çyk bolupdy da häzirde.
Yok bolmaly lakin hak iman, hak musulmançylyk, hak Allah'ın kefi, hak Muhammed Peygamberin kefine aýtdy. Bir wagt ýaşoglully da şu bir köne faman agdyrjak bolup iki taýfaň arasynda ýomut gökleň tekin okur bir zat diýip ýa Kazak Türkmen arasyny bulajak bolsa sen ýaşuly sen onu qan adam beýtmäňdi musulmana dogonurdy Peýgamberiň sözlerini ahunjallardan eşitmeýäňizmidi kim takwa bolsa şu Hudaýyň ýanyna azizdirdi taýfa mehabbetleşmeden çürüm tanışmadan çürümdi neyinki agzalylykdan çürümdi hak ýaşulyň aýdmal kefişidir İmanını yaşap ak sakkal olan adam aýdmal kefişidir. Inhe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a 5 lenjar kızından aýlanıp gelýärdi. Biz däden Abdullah, däden dädesi Abdulmuttalib'in dädesi Haşim, Haşim'in dädesi Abdümenaf, Abdümenaf'ın dädesi Qusay, Qusay'ın enesi bize düştü. Biz şu taýdan dogan molyat ejebir doganna biz diýip gelýärdi ila. Peýgamberimiz ay berekallah hoş geldiňiz garyndaşlarym diýipdir. Bizim Peýgamberimizin ahlagı. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip gyrýas azallarda şu hak Peýgamberiň ahlagı. Allahumme salli ala Muhammed diýip namaz okuymaýasmy? Şol hak Peýgamber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diýip ettehiyyat okuymaýasmy? Şol Peýgamberiň ahlagy. Ohum Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam olara aýdypdyr. Fema yemna'ukum min tahiyyatil islam. Näme siz assalamu aleykum diýmeýäňizdir. Onda olar barakallahu olara. Radiyallahu anhum musulman boljaklar olaşdy. Olar aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kunna ala ma kana aleyhi abauna, faqadimna murtadina li anfusina ve li qawmina." Biz geldik, biz qadim atalarymyzyň ýoly bilen barýas. Sen hak dinini eşitdik ve faqadimna murtadina li anfusina ve li qawmina. Özümüz için ve kavmimiz için hak yolu iýerlak geldik diýipdirler. Berekallah. Juýende ya bendedir mıdan? Hakyň ýerine gelýän mıdan hakyň içindedir. Biz hem özümizden çürüýüm we hem kavmimizden çürüýüm hak iýerlak geldik diýipdir. Birje beýt sofallar ýaryşandan okuýan şu iýerlama hakyň ýerine gezmek Hudaýyň razyçylygyny ýerine gezmek bir gurrundur. Sofallar ýaryşan näme diýe? Ýürürge bolmasa wagtyky derman, emekli qalmasyn tä işte arman. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Bu oglanyň şoklara, bu kiçik çağaçyklara terbiýet bermeli özünde. Ýürürge bolmasa wagtyky derman, emekli qalmasyn tä işte arman. Hamana ştak gelecekmiştin hak Resulullah'ın yaşayışı. İderlak gelipsiniz hak Resulullah'ın zindigisinin eteğine rahmet, nur, bereket, perişte ve Allah'ın rahmeti yağıyan yerde gününü otuyorsan memur. Elhamdülillah. Sofallah yarışan näme diye. Yürürge bolmasa vakti ki derman. Yürüymene yaramasan emekli kalmasın te işte arman. Emekli kaydı ve deyiptir. İçinde arman kalmasın deyiptir. Hudaýyň razyçylygyna emeklek gaýt diýipdir. İçinde arman almasyn diýipdir. Emeklek bilmeýärmi? Böküdükler, çöküdükler gaýt, sine xiz gaýt, togalanyna gaýt diýipdir. Togalanyp gaýtyp bilmeýärmi? Gözäp gal diýipdir. Gözäp de galyp bilmeýärmi? Kelläňi aldyryp bilmek merid ýatýarmy? Ýüregiňi ýiber bärik diýipdir. Ýüregiňi ýiber hakka gaşyn diýipdir. Inhe bil adamlar aýdypdyrlar, bir gellik haky ýerlek gellik diýipdirler. Haky ýerlese gönönör bil adamlar, göreýliň näme boldur? İlâ metad'u ey Resulullah, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen iman din diýäniň näme diýär diýipdirler. Nämäge çağırýan bizleri? Wallahu yad'u ila daris salam. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem, ad'u ila ibadatillahi azza ve celle wahdahu la şerike leh. Tek büyük Allah'a ibadet etmeli. Tek büyük Allah'a ibadet etmeli. Allah'dan başka ma'budu bir hak bolmaz deyipdir. Ondan başka näme deyipdirler? Ondan başka
Hak Muhammed peygamber ahiriz zaman peygamberlerine şehadet vermeli. Ve ondan sonra 5 vakt namazı dehretin havlıkmanı kılıp namazı yerine getirmeli. İnsanın ruhunu ve cismini terbiyet veren en behterin amallar deyiptir. İnsanı göğünleri bilen irtibatta koyan, insanın ruhunu ruhaniyetlere salayan, insanı rahatlık, arastalık bilen fezaya ruhanin içine oklayan, insanı asmallardaki ruhları bilen irtibatta koyan, insanı perişte sıfat ediyen ve insanın nefsi bedenine hakim olmadan çıkarıp ruhunu hakim etme ve koyan namazında kaim olmalı deyiptir. Ondan sonra beyleki büyürükleri aydıptır. 12 nefer 12'si de ellerini uzatışıp hak Müslüman moltturlar. Berekellah. İmana girtir 12'si de. Gelişlerinden belli. Böyle hakidarlak geliyor. Böyle cedelin idin ne değil. Böyle tahibin idin ne değil. Müslüman moltturlar. Aham bular İmparatori Rum Heraklius'tan sorattırlar. Heraklius ne hacire olar kam? Şam'da hükümet edipti. İmparatori Fars Husru Perviz bilen dün kulleştiren olan bir imparator. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ve beşşerahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi fethi Şami. Ve herabe Herakl ila mumtena biladi. Gayret deyiptir. Basımlıkta Şam feth olacak ve Rum'un servazları ve Heraklius Urupan anısına kaçın kaçıp gidecektir, bärlerde durup bilmez, arkayın olun deyiptir. Onunla olur bir soru geçiptirli. Ve şu sorunun cevabını inşallah 10 dakika havlıkman oturayılın kadir, qov vaktimizde. Olur soraptırlı, ya Resulallah, inne ya Muhammed'den ayrıştılar. İnne aydallarına nâme deyiptirli, ya Resulallah. İnne fîna imra'aten kahine. والعرب يتحاكمون إليها أفنسألها عن أمور Onlar aydıptırlar ya Resulallah. Bizim ovamızda bir zinanı var, Porhan. Kayıptan haber veriyor. Sen zadın falani oğurlaktır deyip gördün tapiye. Her kim zadın yitirse şoňa varıyor. Her kim ayendadan bir zady biljek bolsa şoňa varıyor. Biz Müslüman bolduk, biz yine şolardan, şo zinanadan zat sormağa icazamız varmı deyiptir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. La tes'aluha an şeyin. Hiç zat sormağın, birce zat sormağın da icazanız yok deyiptir. Ona Arap kahin nivay diye. Porhan. Al-Qadi bil gayb. Men gaybı bilyen, nipte gaybtan haber veriyen adam. Eğer gaybı bilyen nip ıqtiqadı bağ olsa, gaybtan men bilyen nip ıqtiqadı bağ olsa ne olur? Elbette kafir olur. Elbette Müslüman değildir o adam. Namaz okuyan ne olsa, arada tutyan ne olsa, hacca gityen ne olsa, men gaybı bilyen niyen olsa elbette kafirdir. Mutlak 4 mezhep 4'üsünde de kafir. İmam Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed ibn Hanbal 4'üsü de kafir diye yaşamak. Eğer gaybı bilyen nivaysa. Eğer yıldızlar öz başına hükümleri bağlı ise, men yıldızların üstüvilen bilyen niyse, yıldızların üstüvilen bilyen, o yıldızlar Allah'ın takdiri bilen iş yok, öz başlarına hükümetleri bağlı ise, elbette 4 mezhepte de kafirdir şol adam. Şeriat-ı İslami'de mutlak kafir şol adam. Hiç vakti Müslüman değil şol. İmam Azam'ın hükmü, eğer şol adam cadugerlik de etkiyen olsa, okuyup verin mezhebimizde gördüğünleri. Ve fi fethil kadir fi zahiril mezheb yecibu katlus sahir. İmam Azam'ın hükmü bir adam caduger olsa, erhileyin arasını bozmana, doğun karnaş birden ayırmağa, bittoğalar verip ilun dargatıp veren olsa, İmam Azam ay diye hükümeti İslami şunu öldürmek lazım diye. Şol adam katletmeli. لو لم يعتقد بقضاء الله تعالى أو ادعى الغيب بنفسه يكفر. Men gaybı bilyen ise ya Allah'ın hükmünü hiç ağlamasa o adam kafirdir. فإذا ثبت إضراره بسحره ولو بغير مكفر يقتل دفعا لشره كقطاع الطريق كذا في مقدمة رد المحتار. Eğer cadugar olsa, Allah'a imanın bağ diyen olsa,
Gaýbydy bilmeýän diýen bolsa, öýde de kafir kelimeleri aýtmaýan bolsa, ýöne jadugerlik edip milletiň arasyny bozýan bolsa, onu da şonu öldürmek wajib diýip aýdy. Edil näme ýanyk galtaman ýanyk. Edil şol adam bir galtamanna milletiň malyny çapyp malyny alýan adam ýanykda. Milletiň arasyny dargadyp beren adam. Oy, ahun bir näme etmeli, biziň ýolumyz näme? Hak şeriatyň berýän jogabyny inşallah işte aýtyp berelim. Hak şeriat ine jadugerlik edip milletiň arasyny bozup beren bolsa, hamana bir bariye palaniye bahilçylygyň üstünden, kinaň üstünden, agzalalygyň üstünden, hasadet içgaralygyň üstünden sen bir doga bir näçe alsaň al, nohum şu tarap bir dargasa bolýa diýilýän kep, ikisi de ulukon haram iş, ulukon bir dargama iş, Hudaýyň lanetiniň etegindäki adamlarda. Çykarýan pulu da haram, berilýän pul da haram, ikisi de ýöne cehennem satyn alyp duran adamda. 4 mezhebiň 4'sünde de şeýledi. Eger aýsam maňa jyllar habar berýär, aýandadan bilýän ise. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdýa: "Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun." Suriye Şuara ahirki ayeler onu kullanıcı parada. Jynlar hiç wagtda göýüňe ödip aýandada habar eşitmeýärler diye. Hudaý şun gat'an aýdýa-da. "Innahum anis sam'i lama'zulun." Periştelen gurrunu asmanlarda gurrunu eşitip başarmaýarlar diye. Oham çyn yalan bir tovar gurrunlar mizinne bilen oklaýarlar. Öz adamsyna şu porhan ulukon haram işe diýen adamlara. Oham o da yalan çyn garşyryp aýdýa, "Falanyňky dogry çykda, dogry çykdy." Aýandadan bilýän bolsa bardaşyň men ýene yarım saatdan näme bolýan nida? Men nime özüň näme bolýan diýeni yarım saatdan. Eger yarım saat 5 dagy ýene 1 saniýeden özüň näme bolýandygyny bilse, hiç başarmaz. Ýöne ulu qorrak milletden tejrübesi bilen ýa bir towar bir hokkoluk bilen sen aglyňdan kesip aýdypty. Bar şoň jyny barmyşdy, kafir jynyna ýanyna barmyşdy, şoňa habar berýänmişdik da. Emma aýandadan habar berýän men diýen bolsa, ha sen ýene 5 dagdan näme bolýandy? Näme bir dünýäň içinde gyzyl kümüşleri ýerden ýygnaň akdy, näme sen kesipden horlap, halkyň milletiň puluny çorupdan horlapdan diýip aýtdy. Imtihan etdi bar ýanyna. Men näme ogurlany diýip kim ally şonu? Sen öýüň iler düýbünde sen daýlanmamışdyk, sen öýüň düýbünde bir gelejek mamışdyk. Olar şon kefinden birat ogurlap şonu aýdy. Ady näme diýip men birat aljak şondan diýip. Näçe mysal gyzylypdy diýip. Hiç tadı bilmez. Ol oturan, ol bernamyjy deriniň üstüne gurulanda dahym. Hokkaň üstüne gurulanda. Allah'ın adyny çakyrdy bar. Bir wagt bir ýyldyz bilýän, nämetýän ýan adam biriniň öýüne bartdyrda. Oham sallan çakda bol çaga yatanmış. Oham yan qiyalay diýen adam biri kärrek öýüň ýesinden pul aljak bolup sallan çakdaky erkoglan barýanmy diýipdir. Ha o näme diýipdir? Bu oglan diýipdir. He bir alim boljakdyr diýipdir. Bu oglan he bir ulukhan adam boljak, danışmand boljakdyr diýipdir. Atasyna dagy zähmetkeş boljak, näme boljak diýip gurrun etip barýaka öýesi aýtypdyr. Hay dur diýipdir, sallan çak yatan, gyýl oglan haby diýipdir, erkoglan diýip aýtdyň diýipdir. Bilýän razy bolmaz. Yönümizin bilen halkyň puluny aljak bolup aýtdy. Dur howsy näme diýip barýan diýipdir. Ola gyýl oglan oň içinde yatan diýipdir. Men gyýlym ola diýipdir. Inhe hak gurrunlar daşylar. Emma nämeden bolýa? Bahilçilikdan bolýa. Hamany bir adam barýa, bahilçilik etjek bolup. Oňa men wagtym tamam bolup barýa. İnşallah ol zererlik barada, bahilçiligi barada Hudaý köpmese inniki hefta aýdaryn. Ýöne biz näme etmeli? Ey cemaatlar, hak şeriatda bükkulli we gümmer ýanmarly wurrun ýok, hak jogabyny aýdyp bereň. Kana sallallahu aleyhi ve sellem yeta'awwadu min aynil janni ve min aynil insi. فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك رواه الترمذي والنسائي. Peygamberimiz hemişe Hudaýa jynyň gözünden, adamyň gözünden men saklawar diýip dürügöy derman dogalary Allahdan dileýänmiş. Jynyň gözünden, adamyň gözünden men sakla diýip. Ta hasana çeli, ta kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas nazil bolupdyr, Allah'a iýin, Rasulullah'a iýinipdir. Allah indiripdir, kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas. Oham Peygamberimiz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr. Ondan beýle faqat kul a'udhu bi rabbil falaq men kul a'udhu bi nas okuýarmyşdyk.
Kul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq min şerri gasiqin min şerrin neffatati manası şer diye şer diye neffatati fil uqad dun edip cadugariyet yani hileylen şerrini sakla diye şerrin neffatatın manası şu ha neffatat dedik cadugar hiley diye fil uqad dun sen cadugariyet çek bolya Hudaya şon şerrinden sakla diye min şerri hasudun şerrini sakla min şerril vesvasil hannas şu ikisini okuyaymış erti bilen 3 kere okuysan akşam 3 kere okuysan şerden aman bolarсың deyiptir. Teberrük 3-4 hadis okuyayım. Peygamberimiz kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas inenden soň fakat şu ikisini okuyaymış. Başka dualarını koyuptur. Hudaya cınның şerrinden sakla, adamların şerrinden sakla. O duaları okuyup vermeyenmiş. Arabisini okuysam giyeceğe kalacak tercümesine deyin. Enemi de Hazreti Ayşe Sıddika radıyallahu anha. Peygamberimiz düşöge gelenine günah akşam mübarek elini üyüşürüp edip deyim vurup 3 kul huvallah, 1 kul huvallah, 1 falak, 1 nas okuyordu. Deslap yüzüne, ohum kellesini, ohum mübarek cesedi, mübarek bedeninin öv taraf hemme yerine sonra arkasına çekerdi diye. يفعل ذلك 3 مرات كذا في صحيح البخاري 3 kere şunu ederdi diye. Ulamalar ay diye bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup bedenine dem vursan sünnetin bittiye diye. 3 okuysan barından ol diye. Yoksa bir gedek de ya da okuyun tutuptur ya başka dualan kalmış. Bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup da dem vurup bedenine çeksen sünnetin bitti diye. Yine Peygamberimiz solar okuyamış hem şerden men sakla dedi. Üçüncü hadis-i şerif. An Uqba. Beyna ana asiru ma Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem gashiyetna rihun ve zulmetun şedide. Bir vaqt Peygamberimiz bilen bariyadık diye hevri çöllün qaranqıdı, qatı yel östü. Dım qara. Qorquya da qara bolsa, qaranqı bolsa, yelli östü, yağın yağacak bolsa, özü çölle bolsa, cınnan, instan, heyvandan, her zattan. Şonne Peygamberimiz kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas okuymana başladı. Resulullah'dan sonra ya diyor ya atın sünnemişti. Okuyup bola kana bana etti. Ey Ukba dedi. Men sonra ya anladım diye Ukba diyen adam. Kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas okuyaga. Ey Ukba deyiptir. Her kim her jere güýçlü dua okuysun, çykynçylykda deyiptir. Hiç dua kul a'udhu bi rabbil falaq men kul a'udhu bi nas yetmez deyiptir. Ama erti namaz bolupdur da evvelki rekede alhamdan soň kul a'udhu bi rabbil falaq okuyupdur. İkinci rekette de alhamdan kul a'udhu bi rabbin nas okuyupdur da Peygamberimiz. Gördüňmi Ukba deyiptir. Namazda da şunu goşdum deyiptir. Erti namazda seferde şunu goşupdur da. Evvelki rekede alhamdan soň kul a'udhu bi rabbil falaq goşupdur. Erti namazyň pardyna ha seferde şu taýda. İkinci reketine alhammen kul a'udhu bi rabbin nas goşupdur. Gördüňmi Ukba deyipdir. Yani ne kadar fazilatlı erti namazda o da koşulya da yoksa onun için bir ulamalar ya seferde havluk maşrak bolsan kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bin nas Resulullah'ın sünnetidir diye par namazda koş diye. Inhe şulan hemmesi nämäň üstüne bahilçilik, hasadat, kini, kuduret, dünýä, hafa dünýäň üstüne olan bir yeni bir soraglar galli inşallah o soraglar bilen büwürüňi inşallah kamilleştirip Allah köklediğinden inneke hefte hizmetini de yetirerin. Allah Teala dini dünyanı abad etsin. Huday içerlerinizde mehabbet, bereketten dolu etsin. Huday zindigilerimizi nurdan dolu etsin. Yurt abadallık, emniyet, ittihattan ayırmasın inşallah. Müslümana yağı olmasın inşallah. Bir alham 3 kul huvallah falaq ve nas qoşup okuyayın ötüllü ilun vatanımızda da dua eder. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pira ilahi amin. Hatm-ı Kur'an-ı Kerim ma badem pira ilahi amin. Maridimiz ve doğada bolly yerlerken amin can Huday. Hatm-ı Kur'an-ı Kerim iki hatm-ı Kur'an ma dipdir. İlahi amin. Yurt abadallık bolsun, emniyet bolsun can Huday. Parahatçılık bolsun. Doğan mehabbetli bolsun can Huday. İlahi amin. İman abru yürüyüp dursun can Huday.
İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya kadir. Amin ya ilahel alemin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Maşallah. Yoldaşlarını da yadından çıkarmam.